Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary, ene görüşüňiz ýaly. Tanışylar atly gepleşimiziň täze tany ýörükde siziň üçin. Bugünkü tanışylar gepleşimiziň tanış ýüzü bolsa, ýurdumyzda belli blogger, artist, hekim, ýagny hemmämiz hekka diýip tanaýar. Biz hekime jaň etdik. Türkmen portal üçin gelýär diýip jaň edip çağırdyk, ýöne näme gepleşikdigini aýtmadyk. Yani yalnızca cevap canlaştım, bir müddet yetkenliydi. Görüyen benim geldi yani hekimim. Hekim gel. Привет, Çınar. Привет. Komi. Gelip bilersin. Ne mi? Gel aytçı. Uy, bir zat. Men ne bileyim 10 minut deydi kızı. 10 minut değil, 20 minut deydim. Baryan. Hekim o, nimedim 20 minut deydim. 20 minut mi? Böyle siyomkadan gelen doğru maydan. Yine bir siyomka. Kim kovmaya deylim. Seni hoş gördük. Türkmen portalı. Seni Türkmen portalı diye çağırdık doğru değil mi? Türkmen portal. Spasibo. Ne için çağırdık bilen o. Yo. Tanışylar atly täze gepleşimiz var. Bu gepleşige tenýaly diňe tanışylar gatnaşýar. Значит, men tanışýar. Men tanalyan. Men hacker. Mene tanıyan seni. Hekim, mene tanışylar gepleşimde gelenim üçin elki bilen köp sağ bolsun. Aýdýarsaň. Ýürelim men bir ýerde durup bilen moga. Ýür gitdik şoň üçin. Aha. Jaň ele öçür gepleşimiz dowam edýär. Tanışylar atly gepleşimizde saňa 25 dan sonra taýynladyk. Ilmi taýdan soraglardy. Oğlum Türkmen portal. Ol logik soraglar hekim. Korkmaňa gerek ýok. Ol soraglaryň içinde de köp sorag sen özüňe değişli soraglar. Ýok, 3 minutiň içinde 20 sorag ne bileyim. Eger sen 25 sanyny köp görýärmiň, şoň içinde 20-sine dogry jogap berseň bolýar. Men Albert Einstein diýär. Albert Einstein'e verilen soraglar berem. Zokku biz bu gepleşimde. 3 minutiň içinde 1-2 sorag normal mi gaýan men? Ýok, häzir gepleşim dowamyny görersiň näme soragdygyny. Iň bolmany 20-sine dogry jogap berseň, sen biziň gepleşimiziň ýeňçisi bolýan. Tanış ýüzümiziň sowgadymma, ýürüýti. Katmer kafemiziň adyna saňa sowgadymyzdan garaşýar. Ýeri reklama pauza. Eger jogap berip ýetişmeseň, ýeňilseň, biz saňa şert goýýar. Sen gynanma, ýeňilseň hem saňa sowgat berýär. Men ýeňilmän halam, o ýeňer nesip bolsa. Men ýeňilsem, ýene ýeňilseň de biz tanışýar, kömekleşermiz. Bize gowy, ýani ýeňilse bize gowy. Ýeňilseň, bize de gowy. Awa, gepleşimiz üçin gowy tamaşaçylar. Beýdimen de poddeska çimolda kameraçylar däýdi. 20-sine jogap beren ok geren dogry. Biz saňa bir şert goýýar. Şol şertimizi sen ýerine ýetirmeli bolýan. Mesele de. Näme şert? Özümde diýişler, näme şert bolsa ot çygmaly bolsa men ýep bilmem. Ot çygmaly bolsa ýermeli bolýan. Hekka dönürüň ekseňe bolýan. Bolýan, dönür, reklama, hekka dönür mesele de şuma apartaňlar bar bermeli. Bunu şu ýargydan soň bar ýasan. Bolly. Hemmäňiz baryň. El ýeter wagtda käwap muhtam berýän niýe? Türkmen portalyň işgärleri, size ilmiden mi gapaçykdyr? Gidýär. Şol zirya diýdi bari. Hekim anna 3 minut wagtymyz gitdi. 3 minut wagt sen belläjekmi? Dur belli. Dur belli mesela bolmaz siz. Belli. 08 18 davay. 3 minut wagtymyz gitdi. Aha. Men soraglarym açdym. Iň köp ulanýan sözüm. Iň köp ulanýan sözüm. Bir söz ulanýan, taňa menen bilýän sen bir sözüm. Pastaýan ulanýan şu sözü. Bolýa. Diýär, ha. Bolýa. Haýsy haýwanyň eşitiş organy, ýagny gulagy aýagyna ýerleşýär. Gulagy aýagyna ýerleşýär. Näme? Şunu bilemok diýip geçdim. Bilemok. Oturluňdur onuň. Duro bir çekirtke. Çekirtke, haýsy artist gowerýän. Haýdarty Jason Statham. Ortada. O hatmy daşary utmaýar. Tabii, ýok gowerýän. Jason Statham şakrylgan. İkisini. Eşitilýän zat, ýöne görülmeýän zat. Siz eşitilýän ýöne görünýär. Suda bitýär, suda ýitýär. Suda bitýär, suda. Balykmy? Ýok. Suda bitýär, suda ýiter. Şonu kiçikek aýdadyr ha. Hawa, suda bitýär. Suda biter, suda ýiter. Ay. Ay, suda bitýärmi? Yok, ol başga çara. Ay, asmana bitýär. Yok, suda bitýär, suda ýitýär. Näme? Ýylýan bas diýsen bolýar. Ýylýan da? Hawa. Suda ot. Yok.
Geçtiğinden geçen. Son dolanıp. Geç. Neyse de bir aşık olup gördün hekki. Ay, yüreğimden aeroporda. Neyse tane patpişin var. Dinle de neçede aşık olup gördüm ben. Neyse bir aşık olup. Bir diyen mırdıma, yarın söz dedim. Bunlar elbette yaşıp 3-4 kere aşık olup göründüm. Senin birine aşık oldum, aldım reski. Ha, onu aldım. Şu gepleşi görýändir, ama aşyk bolany biler. Öýdäki bir zadyr. Näçe patpişin var hekim? 100 000 ýetip gelen. Ne tip bolsa, döwýär 100 000. Şundan. Gitjan. Ne? Daşa ursaň döwülmeýär. Suwa ursaň döwülýär. Şonu fırmın. Ne? Daşa uryp goýursaň döwülenok, ýani suwa salýan bolan. Ýygyr bolup döwülýär. Kömek etdim ýygyraw. Kendi işleri var, ýöne agdy ýok. Näme ol? Kendi işi var, agdy ýok. Sen zamana neme verdi? Ýok. Şonsydan hemmesin bilip Gösterip gelýän ben. diş var, ýöne agzy ýok. Näle bolar? Zombi mi? Uy, yeni bir Zombi mi? Yok, men daha yeni bir zat ýatmak ýadymdan çykardım. Tanışylar gepleşimde täze bir zat goşulyp pikirlendik. Eger sen şu soragy bilemok wagty sakla diýsen, bir dostuňa, bir tanışyňa jaň edip bilýän. Näme şo diýip. Reski nowrda jaga. Bolanda, wagty sakladyk. Bana tink bolly. Kendi işleri var, ýöne agdy ýok. Näme zat? Kendi işler var agdy ýok. Hemme kişiňe bulanýan zady. Kendi iş var ýani agdy ýok. Kendi iş var agdy ýok. Yok. Näme o ýerden atmy? Ol diýdiňde biziňki ýaly diýişdärler onky. Nowruz. Şuma Türkmen portalynyň gepleşikde, o zat diýe bir sora bolmaly seret. Kendi iş var ýani agdy ýok diýe hemme kişiňe bulanýan zat diýe. Kendi iş var, agdy hemme kişiňe bulanýan zat diýe. O aynı tip ulanýar. Kendi iş bol, näle agdy bolma şeýle bolýan. Näme? Hı? İş yok adam böyle. Diýişi ýok, adamyň agdy bar, diýişi ýok, ýöne agdy bar. Bolla! Bilem o. Ay bolya, bilem zok. Bilemok soň aýdar ony. Yankyn ayda näme şu diýişi Kendi bar? işleri var, agdy ýokmy? Bilmediň ýöne sen ony. Bilmedim diýme bir jap Türkmen portal kömek edin da bay. Bol. Kabul etmeýär muny. Bolya aýdany. Ol darak. Oy. Hemme kişiňe bulanýan zat dişlerim kendi agdy ýok. Diýiş. Hawa kel adamlar ulanýan. Kel adamlar. Benim 10 ýyllar ulanam oksany. Inniki soragym, ol hemişe biziň öňümizde ýöne biz onu görüp bilemdik. Ol hemişe bizim Hyýaly zat. hyýaly var. Ol hemişe ýok. Düýüş hemişe öňümizde däl. Oh, daraga ken ýanky. Darak näme kel oglanlar ulan bilen okdur aýja. Diýişi var da agdy ýok. Dawai wagty bitip dur. Dowam Ol bizim, edýär. onam Hemişe geç. öňümizde ýöne biz onu görüp bilemdik. Kölege görülýär. Ýok. Öňümizde, näme biziň öňümizde. Geljekmi? Kömek edýän hana geljek. Oo. İki gün iýde galan güni. İki gün hem inni gelýän günimizi fan bilen näle söz bilen aýt. Düýnäle öňün, Ha. ertedäle birun. Haýsy multfilmde oglanjak haýwanlar terbiýeleýär. Oglanjak haýwanlar terbiýeleýär. Multfilm bir görýärdim. O mulçikden alýan ideýelim köpüsini. Onu billa haýsy Oğlum, multfilmde. oğlum bilen diňe mulçik görüp otur. Onu haýsy multfilmde bir oglanjak haýwanlar terbiýeleýär. Haýsy multfilm haýwanlar ağaçdan ağaca böküp ber. Haýsy multfilm. Uy, Tarzan. Magul diýler. Hawa. Magul Tarzan ikisi bir. Bu näme bizde hemişe köpelýär ýöne azalanok. Pul mu qaray men ağalýar. Ýok, pul käwat köpelýär hekim. Näme ilmi dama köpelip durýar. Awa. Terabayt mı ha kellan. Terabaytam köpelenoga. Köpelýär. Ýa-le. Qadim zamana Käwat kadar ulunluň çagaýtam adalýar ýat geçip. Dinle ýetjem. Ilmi dama köpelýär. Awa. De azalanok. Hawa. Wagtymyz bolly. Näme? Bilmedim, men aýtjak ya, men köp zat takym etdim. Köpelýär diýär. Hawa. Bilem o. Kömek edeyinmi? Diňe bizde däl haýwanlarda da değişdi. Çağı. Çağa köpek. Adalmasın kanyasna bolýan, ol dogry däl, ol jogap dogry däl. Näme o haýwanlarda da Bilmedim diýýän. Bilmedim. Ýaşymyz. Wee. Biziň ýaşymyz gitdi çok köpelýär, mesal üçin 29, 20, 30 ýaşaýat, ýöne iýde gaýdanok. Men iýde gaýtarasym bilýär arasynda. Gaýtaryp bolmaýan ýaşym bolsa da diýen bolýar. Diýmek sen ýeňilliň.
Şonu bilsen yeňeň diýdim, bilmesen yeňilýär. Oğda daýdan ýalaydy çınar. Dimek sen yeňdiň däle yeňildin. Men üçin gowda dölsen yeňilmez. Ýöne bir daýdaýyn, näşe 4-nji tanymyzy ýazýarsam. Şunça köp soragyn tek bilen bolmady. Sen köpsini bildin. Bravo diýärsäň. Habadi tel. Artistlik bilir ýa-da. Inni biziň şertimiz. Sen ýa-ni haýsy artistler gowaran edin. Jason Statham onun Şahruhan. Hawa inni Mengdesler Şahruhan. sen artist mengdäýini sen mengdäp bilersiň. Inni şonuň ikisiniň hem hereketini, sözüni yerine ýetirip ber. Edir Şahruhan ýaly, Jason ýaly bolup ber. Amerikança bolma. Hereketlerini yerine ýetirip ber. kabul edýär şertimiz. Ama o ilmide ama kostyummalyk kılıç ama kostyummalygym ýok meňe. Ilmide ama kostyummalyk kılıç da. Kellide stir kelle ak köýnek kılıç atylja bolýar. Elbetde kamera çemide meňde. Şahruhan bolmaly hekim. Torum ağırlaştırma da Jason Statham. Şahruhan mı? जन्म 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 साथ चलना Hep reklamım burada dedi be. Şahruhan gatı bolup bilemok ýöne. Saçın näde Şahruhan hekim? Yo bir karvno edýän zady var Şahruhan şeýle de näzir. Dura bir kili aýdym klip başlamaka sen seýdim bolýar. Aha. Bol hemmekçi ölýär şu taýda hemmekçi ýatýar gurrun ýok şu taýda. Böyle. Ya da hekim ya da öğren. Şertimizi kabul etdi, yerine yetirip berdi. Inni yeňilseňem sana sowgat bar diýdik. Biziň tanışylar gepleşimizde ýakyndan ýa-da. Yo sowgat gerekden nerede duraýyn? Yo sowgat ýokman gerek. Hemme gelýän tanışylarymyza sowgat berýär. Yeňilsede telefon döwülme. Kimin adyny ol? Çydylmy? Yo telefon döwülmär bul 14. Katmer kafemiz bize yardım edýär tanışylar gepleşimizde. Beşikde gaýtaladığın reklama pauza. Katmer kafemizde köp sağ bolsun aýdýat işlerine üstünlük arzu edip. Hekime. Katmer kafemizde syjylyk sowgadymy hoşurýar. Gerekde. Ben ilk gör hemişe Katmer kafeye gidersin. Ay sağ ol. Gepleşimizde geleniňiz üçin köp sağ bolsun aýdýat. Çağırýanyňyz üçin sağ olun. Diýsen gyzykly boldy men pikirimçe. Hawa. Seňe wagtyň hoş geçdi şeýle. Köp sağ bolsun aýdyp tanışylar gepleşimizde geçirip gotarýar. Biz siz Oturmak hak bir zat aýdaýyn. Senem gowalyp barýar. Köp sağ ol. Türkmen partal kompliment. Köp sağ ol hekim. Gowalyp barýar normal soraňlar. Komplimentler eşden ýene de işiňi gowy edesin gelýär, dogry. Köp sağ ol. Inni sağ boluşan hekim ruhsat berseň. Sağ olun. Tanışylar gepleşimizde bu edekki has Gülküristanyny geçirip gotarýar. Siz bilen köp wagtlyk hoşlaşamyk sebäbi Türkmen portal hemişe online. Indi kanalymyzda görüşänçe hoş sağ olun.